Türkmenistan 1 awgustdan başlap odal gowşudylan Covid çäklendirmelerini gaýtadan urnuşdyrmak meselesine garaýar. Bu barada habar berýän Azatlyň ýurdun saglyk pudugundaky çeşmesi häzirki wagt anyk çärelerin üstünde işlenýändigini aýtdy. Öňümüzdäki aýdan başlap toý mekanlaryň, bazarlaryň, restorandyr, garwançhanalaryň işlerini çäklendirmek göz öňünde tutulýar. Mundan başga da virusyň ýüze çykan sebitlerine onuň gerimine laýyklykda sary, gyzyl derejelerini bermek planlaşdyrylýar. Muňa görä-de soň goşmaça haýsy çäklendirmeleriň girdiljektigi kesitlener. Diýip atlandyrylmasalygyny soran ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Ol bu taslamanyň Intek Ministrler Kabineti tarapyndan garalmagyna garaşylýandygyny bellidi. Çeşme egerde ol tasdiklansa, onda çäklendirmeleriň ilki 1-20 awgust aralygynda urnuşdyryljakdygyny, soňu bilen de olaryň möhletiniň ýene-de uzaldyryp bilinjekdigini aýtdy. Türkmenistanda koronavirusyň ýokdugyny erjellik bilen inkar edýän türkmen häkimetlerinden şol sanda ýurdun saglyk we derman senaty ministrliginden hiç kili kommentariýa almak başartmaýar. Ýöne çäklendirmelerin gaýtadan girdilmeginiň mümkindigi baradaky maglumaty çeşmämiz bilen birlikde habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan Lukmanlar hem tasdiklaýarlar. Mundan öň koronavirus pandemiýasy wagtynda Türkmenistan ilatyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiligini epetli çäklendirdi. Uçur gatnawyny toktatdy. Koronavirusa garşy vaksinany hukman etdi we maska dakynmak we sosial aýrylygy saklamak talaplaryny girizdi. Ýurtda ilatyň epetli bölegini birnäçe aýlap eklenişden mahrum eden berk çäklendirmeleri ornaşdyrdy. Bu aralykda başga bir çeşmämiz Guloýda käbir uğurlar boýunça ýola goýulan halkara uçur gatnawlarynyň hem ýatyrylmagynyň seýle-de ýurtda karantiniň girdilmeginiň mümkindigini aýtdy. Ol häzir bu barada maslahat edilýändigini we netijäniň 1 awgustda çelini kabul ediljekdigini aýtdy. Garaşsyz Türkmen News nesiri hem öz çeşmelerine salgalanyp, maýyň aýagynda gaýtadan dikildilen Dubay, Kazan we iýulda ýola goýulan Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagynyň mümkindigini aýdýar. Nesir bu maglumatyň entek dolu tasdiklanmandygyny nyktap, şol bir wagtda öňümüzdäki aýdan başlap mejburi mask rejiminiň hem gaýtadan ornuşdyrylyp bilinjekdigini belleýär. Mundan öň Azatlyň habarçylary şu aýyň başyndan bäri Aşgabatyň hastaxanalarynda maska dakmagyň güýçlendirilen görnüşde talap edilip başlanandygyny habar beripdiler. Galabertide Türkmen häkimetleri büdjet işgärlerinden koronavirusa garşy 4-nji tanjymy urdurmagy talap etmegini dowam etdirýärler. Türkmenistan 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin vaksinany hukmany diýip yglan edipdi. Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde diýinjalşa çykan maşgala lukmanlaryny hem işe çykmaga mejbur edip, ilaty 4-nji booster sanjymyny etdirýärler. Bu da şäher ýurtlardan gelýän raýatlardan virusyň has köp ýüze çykarylmagy bilen düşündirilýär. Häzir ilkinji nobatda molimlara sanjym urulýar. Sebäbi täze okuw ýyly başlananda mektepleriň işiniň togtap galmagyndan hawatyr edilýär. Mundan başga da bazar söwdegärlerinden hem sanjym urdurmak talap edilýär. Boyun gaçyran telekeçilere söwda patentiniň ellerinden alınjakdygy bilen haýbat atylýar. Diýip Türkmenbaşy şäheriniň maşgala lukmanlarynyň biri 20-nji iýulda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ilmi barlyklar bütün dünýä Saglyk Guramasy tarapyndan tasdiklanan sanjymlaryň koronavirusa garşy täsirlidigini subut edýär. 2019-njy ýylyň ahyrynda Hytaýda ýüze çykan Covid-19 ýokynjy 2020-nji ýylyň martynda pandemiýa yglan edildi. Türkmen häkimetleri sondan bäri ýurdun çäginde virusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýär. Emma ýurt içinden syzyp çykan maglumatlarda virusy ýulgunlaryň we ondan ölenleriň hem köpdigini yktalýar. Türkmenistan dünýäde ilat sany 100 000-den geçen ýurtlaryň arasynda öz çäginde Covid-19 ikrar etmedik ýeke täk döwletdir.